Çitirdin akıl kuşlar, bu baharlar bahtı boşlar, bu baharlar bahtı boşlar. Baht için hiç kaçın geçti, mentiyenin yanına gülüm, yartinin yanına gülüm. Gül içini yada dönüp, göğünü göğüde dönüp, Kırmalayım tada dönüp, miyempinin yanına gülüm, yar senin yanına gülüm. Kırmalayım tada dönüp, Täze ýyl bayramçylyk münasibetli bir näçe daşary ýurtlaryň meşhur aýdymçylarynyň gatnaşmagyna konsertleriň geçirilmegi dowam edýär. Şu gün şeýle konsert Tunis Respublikasynyň görnükli aýdymçy Amani Suwesiň gatnaşmagyna boldy. Konsertde meşhur türkmen aýdymçylarymyzdan çykyş etdiler. Paytahtymyzdaky Qışky oýunlar sport toplumuna guralan konsertde Tunis Respublikasynyň aýdymçysy Amani Suwesi hemde ýurdumyzyň estrada ýyldızlary uly şatlyk şowky bilen garşylandy. Täze ýakynlaşyp gelýän günlerine medeni din jaş maksatly gurulýan şeýle çäreler iýleşmelerini ruhy ýönetlerini has artyrýar. Olarda aýratyn uly täsir galarýar. Şoňa görä de konsertiň başynda şeýle aýdym faly şowkuny dawaranyň gurulmagyna we inde guramoşlukly geçirmegine giň mümkinçilikleriň we hemme şertleriň döredileni üçin gahryman arkadamyda we arkadaly gahryman terdanymyda büýük ýürekden hoşallyk bildirilip, janlaryň hemişe sag, ömürleriniň uzak alyp barýan şol sanadan milli medeniýet we sunat ulgamyny ösdürmek şunun bilen baglykda orada ýaşary ýurtlarda hyrmatdaşlyk gatnaşyklaryny giňeldilmek urnaky işleriň muny meýlekde üstünlükleri we rowaşlyklary ösdürmek ardy edildi. Gahryman arkadamyda başlangyçlary esasynda ýolga goýulan işleriň netijesinde berqara döwletiň täze ýamyny galkynç döwründe arkadaly gahryman terdanymyzyň ýerigdäle tagalarlary bilen ýurdumyzyň beýleki ugurlaryna goşýaly medeniýet we sunat ulgamyny amala asyrlayan işler ajaýyp zamanamyzyň talaplaryndan uralanyp aýdyň ýoluna düşdi. Anlyk balyan işlerde ýurdumynyň öteşinden möhüm ugurlarynyň biri hökmünde milli medeniýetimizde özgörüşliklere insan gönükdirilmeginiň özüne halkymyzyň şuny we geljegi baradaky öňdeňorjulukly aladalar durýar. Häzirki çäreňiň halkary ähmetli bolmagan ýaşlaryň medeni öýdary gatnaşyklarda möhüm orny eýleýänligine şaýatlyk edýär. Munyň özi halklaryň dostlugyny pogtalanyrmaga da ýardam edýär. Halklaryň dostlugy munyň özi durly ýurtlardan we medeniýetleri durly bolan adamlaryň arasyndaky öýdara düşünişmäge we hormat goýmagy esaslanan gatnaşyklardyr. Ol parahatçylyk we durnukly ösüşiň binýadydyr. Halklaryň dostlugynyň parahatçylygy we howpsuzlygy berkitmekde, adalatly hemde köp ugurly hyrmatdaşlygy döretmekde, ählimowy meseleleri çözmekde möhüm ähmeti bardyr. Şu işlerde daşary ýurtlaryň görnükli medeniýet işgärleri we sunat satlary şol sana meşhur aýdymçylar bilen bilelikde gurulýan konsertler uly orny eýleýär. Ösüşiň täze taryhy döwrüne garaşdy hemişeri beýtarap Türkmenistan daşary döwletler şol sana Tunis Respublikasy bilen bilelikde dostluk we gaýdaşlyk ýollaryny gurup ählimowy parahatçylygy anlaşmagy we durnukly ösüşi beýleki ugurlarla birlikde medeni hyrmatdaşlygy pogtalanyrmaga ýardam edýär. Burada bilelikdäki medeni insanperwer maksatly çäreler gurulýar. Paytahtymyzdaky Qışky oýunlar sport toplumuna guralan ajaýyp sahnada geçirilen aýdymsal sunatynyň uswatlarynyň konserti şeýle medeni çäreleriň biri bolup, täze ýyl bayramçylyk dawarlarynyň owadan belegine urly. Soňra konsertiň dowamyna Tunisli aýdymçynyň türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahryman arkadamynyň döredijiliginden ýerine ýetiren aýdymy konsertde tomoş edýän ýyleşlerimizde aýratyn ýakynly duýgular döretdi. Milli liderimiziň sözlerine we sazyna döredilen Leyla Saçwaradaky rowaýda atly aýdymy Tunisli meşhur aýdymçynyň ýerine ýetirmeginde diňlen ýyleşlemiz ýüreklerde ornanan bu aýdymy bilelikde aýtdylar. Çitirdin akıl kuşlar, bu baharlar bahtı boşlar, bu bahar
Köňülleri alkan bolan bu aýdym ýyleşlemeden dowamly el çarpışmalarına münasip bolup, bayramçylyk şahatlyklaryna goşalanyrdy. Tunisli aýdymçynyň türkmen diline ýerine etiren aýdymlary täze ýyl bayramçylygyna münasibetle guralan konsertde öz boşly şowkun döretdi. Daragım patlan, yüreğim şatlan. Daragım patlan, yüreğim şatlan. Yarın tevkileri cane, brunim kanatlan. Yarın tevkileri cane, brunim kanatlan. Şatlan, şatlan. Bugun ýurdumyz Tewitiň iqrar edilen alalaşdyrjy we ýeri medeni merkez bolmak bilen beýleki ugurlar bilen birlikde giň medeni hyzmatdaşlyga taýýardygyny görkezýär. Öz mysalyna medeniýetleri baýlaşdyrmaga çagyrýar. Şeýle medeni şäherleriň halklaryň arasyna dostlugy berket berge ýardam edýär. Indi medeniýetiň jemgyýetiň öňünde durýan häzirki zamanyň wajyp meselelerini çözmäge giň ýol açýar. Iki ýurdun milli we häzirki zaman aýdymsal eserleriniň ýanglanmagy özara gatnaşyklary ösdürmekde medeni hyzmatdaşlyga uly ornuň degişçiligini nowatda edip tasdiqlady. Bu wagtda ýurdumyzda medeni diplomatiýa aýratyn ähmet berilýänini nowtamak gerek. Çünki medeni diplomatiýa Ahman Arkadamyz we Arkadaly Gahryman Ferdarymyz tarapyndan üstünlikli durmuşa geçirilýän oňyl bir taraplyk siýasatynyň aýrylmaz bölegidir. Ol halklaryň arasyna para haçylyk öýdara düşünişmek we hormat goýmak esasyna dostlukka gatnaşyklaryň ösdürmegine mühim orna eýdir. Ýokary ustalyk bilen ýerine ýetirilen aýdym saatlar tamaşaçylarda uly täsirler galardy. Hemde sunutyň jewitleşdiriji güýjüni aýdymlyk bilen görkezdi. Bu ajaýyp aýdym saat dawaraty Gahryman Arkadamyň başyna başlan we Arkadaly Gahryman Ferdarymyň ýygyderli durmuşa geçirýän dünýä birleşiginiň iqrarnamasyna hemde gollawyna eýe bolan açyklyk hemde giň halkara hyzmatdaşlyk siýasatynyň ansanperwer ugurunyň ähmetini beýan edýär. Täze ýylyň öň ýanyna Aşgabatda bayramçylyk konserti bilen çykyş etmäge döredilen ajaýyp mümkinçilik we oňoýly şertler üçin meşhur aýdymçylar Gahryman Arkadamyda hemde Arkadaly Gahryman Ferdarymda tüý direktor hoşalyk sözlerini beýan edip, janlarynyň hemişe sag, ömürleriniň uzak, döwlet ähmetli, ilgin bähbetli işleriniň elmydama rowaçlyklary wetlenmegini arzuw etdiler. Meni Tunisli aýdymçy Amani Suisi, agşamyz haýyrly bolsun. Özümi bu ajaýyp ýurtda bolanygym üçin deýsen bagtly hasap edýän. Türkmenistana men ikinji gezek gelýän. Bu ýurtda aýdym aýtmak deýsibetde bu bolsa meni deýsen begenlerýär. Aşgabat şäherini ören gowurýan. Türkmen halky ören mehman söýür halk men bu ýurtda ýene ençeme gezek çykyş ederni umyt edýän. Bu konsertde arab aýdymçysy bolup meni türkmen diline ajaýyp aýdymlary ýerine ýetirenim üçin deýsen begenýän. Onuň ähmeti menim üçin ören uludyr. Gahryman Arkadaň töreden aýdymyny ýerine ýetirmek meni deýsen buýsundyrdy. Meniň dörejiligime ilham boljak şeýle pursatlaryň döredilen üçin türkmen halkyna hormatly prezidenti we Gahryman Arkadaga sag bolsun aýdýan. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Goý 2025-nji ýyly Türkmenistany gülläp ösüş türkmen halkyna bolsa bagyt getirsin. Täze ýylyny gutly bolsun.